taparmakam. Nereden gözlesem gam? Şo gudrotly dermanlyk ot tapdyraýsa bolmaýarmy? Ejem janyň ömrü üçin. Bolýarmy? He? Salam, Cenab Michael. Oo! Salam Atawhan. Aýtdy öyle. Soňam gerekli ösümlik oturmady. Şonu öyle. Men diňe bir dermanlyk ösümligi däli öz bagtymy tapdym. Seni kıyınandırasma gelen ok gülü. Näzim ýagdaý köpüýüp Entegim ödüne gelen okmy? Mene umydymyzy berdim. Beýdime eten o. Bebeğin sizin ülkenizi kim son kulunumuz bu olur. Ben sana hem de daha çok minnettarım.